Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bu dersimiz İslam akidesi baradaky 18-nji dersimiz. Bu dersimizde welilik barada durup geçeriz. Bundan sonra 19-njy derste bolsa inşallah welilerin kerameti barada durup geçeriz. Hem welilik hem de welilerin kerameti meselesi möhüm meseledir. Hususan şuunki günne welilik we keramet ady bilen kän ýalňyş zatlar orta atılıp dur. Haýsy dogry, haýsy ýalňyş bilmek üçin musulmanlar dogrusyny öwrenmeliler. Dogrusyny öwrensek ýalňyş öz-özünden belli bolýar. Bu dersimizde weli ýa-da awliya diýmek näme? Kime weli diýilýär? Hakyky weli kim? Hakyky weli bilen weli syraýanlary nädip biri-birinden aýyrmaly? Hakyky welileriň alamaty näme? Şularyň üstünde durup geçeriz. Ähli sünnet akidasyna görä welilik hakdyr we welileriň kerameti hem hakdyr. Türkmen dilinde weli ýa-da awliya diýip ulanýan sözümiziň asly arapça sözdür. Arapçada weli diýmek bu sözün birligidir. Awliya diýmek bolsa weli sözün köplügidir. Arap dil taýdan weli diýmeň manysy ýakynlyk, ýakyn bolmak, dost, gollagçy diýen manylar aňladýar. İslamda weli diýmek Kur'an we sünnete eýerip Allaha ýakyn bolan, imanly, takwa musulman diýmekdir. Hakyky welileriň alamaty näme? Hakyky weliň alamaty musulman doganlar iman etmek we takwa bolmakdyr. Ýagny Kur'an we sünnete eýermekdir, haramlardan gaçmak, halal ýaşamakdyr. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Yunus surasının 62-nji 63-nji ayetlerinde bize welileriň nähili kişilerdigini we olaryň alamatlaryny habar berýär. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim we la hum yahzanun ellezina amanu we kanu yettaqun lahumul bushra fil hayatid dunya we fil ahireh. Allah Taala diýär, dikkat edin, Allah Taala'nın welilerine gorku ýokdur we olar gynanmazlar. Olar iman edenler ve takwa bolanlardır. Yani Allah Teala bize ol welilerin kimlerdigini aýdýar we bize olaryň alamatlaryny habar berýär. Olar iman edenler ve takwa bolanlardır. Olara dünýä hayatynda we ahiretde buşluk bardyr diýär. Diýmek, welilerin alamaty iman etmek ve takwa bolmakdyr. Kim takwa bolsa şol welidir. Takwa bolmak näme? Allah Teala'nın buýruklaryna amal edip haram eden zatlaryndan gaçmakdyr. Takwa bolmak üçin ihlas bilen Kur'an we sünnete, şeriata eýermeliler. Kur'an we sünnete görä ýaşamalylar. Welilik meselesinde musulman doganlar ýene bilmeli möhüm zatlarymyzyň biri Kur'an-ı Kerim'e görä musulmanlaryň ählisi Allah Taala'nın weli kullarydyr. Her bir imanly kişi Allah Taala'ny gowy görýär. Allah Taala hem her imanly kişini, her musulmany gowy görýär. Welilik ümmetin içinden diňe belli kişilere mahsus däldir. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Bakara surasının 257-nji ayetinde diýär: Allahu veliyyullezine amanu yukhrijuhum minez-zulumati ilen-nur vellezine keferu awliya'uhumut-tağut yukhrijunahum minen-nuri ilez-zulumat. Allah Taala mübarek kitabymyz Kur'an-ı Kerim'de diýär: Allah iman edenlerin welisidir, ýagny gollagçysydyr. Olary tümlükden nura, ýagtylyga çykarýar. İmansızlaryň, kafirlaryň welisi bolsa tağutdur, ýagny şeytandyr. Olary nurdan garankylyga salýar diýär. Diýmek, musulmanlaryň ählisi Allah Taala'nın welisidir, emma aralaryna derece tapawudy bardyr. Ýagny iman eden musulmanlaryň içinde derecesi uly, has takwa weliler bardyr. Bir musulman her näçe takwa bolsa, şonçada weliligi, ýani Allah Taala bolan ýakynlygy artykdyr. Farzlaryna dikkat edýän, gije gündüz nefil ibadet edýän, göz ýaş döküp Allah Taala'ny ýatlayan musulmanlaryň weliligi bilen ibadetde ýaltalyk edýäniň weliligi, ýani Allah Taala ýakynlygy deňdäldir. Allah Taala hem Kur'an-ı Kerim'de Hujurat surasının 13-nji ayetinde diýär: "İnne akramakum indallahi atqakum." Sizin Allah Taala'nın gatynda en gadyrlyňyz has takwa bolanyňyzdyr diýär. İmam Ahmed'in musnadynda gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "La fadla li arabiyyin alal a'jami ve la li a'jamiyyin alal arabi ve la li abyad alal aswad ve la li aswad alal abyad illa bit takwa."
Arabın Arap bolmayana, Arap bolmayanın Araba üstünlüğü yoktur. Ağın qara, qaraňam ak insana üstünlüğü yoktur. Üstünlük dine takwalıktadır diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üstünlük dine takwalıktadır diye. Yani bir musulman näçe takwa bolsa şol derecede öwliyadır we Allah Teala'nın söyen bennesidir. Indi musulman doganlar şu yerine gowy düşünmeli. Käbir adamlaryň pikir edişýäli weli diýilse ady pir bolmaly, el hasali, ýaşy uly, ak sakally, selleli, iýillen üýtgeşik kişi gözüňe gelýär. Bu ýalňyş düşünjedir. Islama göre welileriň iýillen üýtgeşik geýýän eşikleri ýokdur. Ýa-da käbir kişiler weliler kalplary bilýär, gaýpdan bilýär, weliler hata etmeýän kişiler diýen ýalňyş düşünjeler bar. Bu düşünjeler musulman doganlar düýünden Islama ters inançlardır. Bu düşünjeleriň ählisi weliler hakyndaky ýalňyş düşünjelerdir. Welileriň esasy alamaty takwalıktır. Kim takwa bolsa şol welidir. Şu wagt bidgatçy soplar halk içinde weliligi ýalňyş düşündirýärler. We weli diňe bularyň eýrannaky piri ýaly diýip düşündirýärler. Käbirleri derejeli weli bolmak üçin pire gol berip tarikata girmeli, tarikata girmesen welilige ýetip bolanok diýärler. Şolaryň weli diýenini kabul etseň sen gowy musulman, bularyň weli diýen kişisi bilen sen alalaşmasaň sen erwet musulman bolýan. Goýa kimin weli dälligini özleri karar berýän ýaly. Ýa-da biziň pirimiz Allahyň dostu diýip gaty arkyn gurlaýarlar. Musulmanlaryň bir kişi öwliya, weli adam, takwa adam diýmegi ýagşy gumandan ibaratdyr. Bir musulman başga bir musulman hakynda derejeli welilerden diýip inansa, beýleki musulmanlar şoňa hökman inanmaly diýip zat ýok islamda. Ol senin ýagşy gumanyňdan ibaratdyr. Senin diýişiň ýaly derejeli weli bolawam biler, bolmanan biler. Hakykatda bolsa kimin hakyky takwa weli kişidigini bir Allah Teala'ň özü bilýändir. Umuman alamyzda her bir musulman Allah Teala'ň welisidir. O jogyny gorap oturan namusly takwa musulman zenan Allah Teala'ň weli guludur. Kiçiliginden takwalyk edip Allah Teala'ň ibadatynda gezip ýören ýaş gyz, ýaş ýigit, ýaş kiçi hem bolsa Allah Teala'ň weli bendesidir. Halal zahmet çekip musulmanlara hyzmat edýän muallimleriň, lukmanlaryň, polisleriň, eskerleriň, harbiýleriň, söwdegarlaryň içinde de eger takwa bolsalar derejeli weliler bolup biler. Sahih Buhari'de gelen kudsi hadista Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Allah Teala aytti. Men aadali veliyen fakat azantuhu bil harb ve ma teqarraba ileyye abdi bi şeyin ahabba ileyye mimma iftaraztuhu aleyh ve ma yezalu abdi yeteqarrabu ileyye bin nevafil hatta uhibbeh fe iza ahbabtuhu kuntu sem'u lezi yesma'u bihi ve basaruhu lezi yubsiru bihi ve yedehu allati yebtishu biha ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Kudsi hadiste Allah Teala diye kim menin weli kuluma düşmanlık etse men ona söwüş ıglan ederim diye. Yani kim Kur'an ve sünnete göre ýaşap ýören takwa musulmana düşmanlyk etse Allah Teala men onu helak ederim diye. Bennem bana farzlardan has gowzat bilen ýakynlaşyp bilmez. Soňra bennem bana nefil amallar bilen ýakynlaşar we men ol bennämi gowuraryn. Haçanna bennämi gowursam onuň eşidýän gulagy, görýän gözi, tutýan eli, ýöreýän aýagy bolaryn. Bu näme diýmek? Ýagny diňe meniň razylygym bar işler bilen meşgul bolar diýdigi. Soňra diýär, bu bennäm menden dilek etse, dilen zadyny bererin. Bir zatdan maňa sygynsa, sygynan zadyndan goraryn diýär. Ene musulman doganlar nädip derejesi uly welilerden bolup bolýar? Nädip Allah Teala'ň söýgüsini we razylygyny gazanyp bolýar diýen soragyň jogaby şu hadis. Eger Allah Teala'ň gatynda razy bolan derejesi uly weli bennelerinden bolmak isleseň farzlara, sünnetlere, nefillere amal etmelidir. Käbir azaşan toparlaryň diýişýäli welilik plan pirden başga birine berilýän ýagdaý däl. Ýa-da plan pir başga pire don geýdiripdir, selle daňypdyr, irşat makamy beripdir, şeýdip derejeli we arkaly weli bolupdyr diýerler. Bu zatlaryň ählisi batyl, ýalan gurrunlardyr. Azaşan sopularyň, bidgatçy sopularyň sada musulmanlary öz tarikatlaryna, pirlerine gol verdirmek üçin orta atyan delilsiz yalan gurrunlarydyr. Welilik atadan ogla halifadan şagirde geçirilýän wezipe däl.
Velilik musulman doganlar insanın imanına ve öz edýän salih amalyna baglydyr, takwalygyna baglydyr. Ewliya velilik barada yine bir bilmeli möhüm meselelerimizin biri hakyky weliler bardyr. Biram weli sırayan göz boýagçylar bardyr. Yasama weliler bardyr. Tarihten şu wagtçany dini ýoýmak isleýänler, dini öz bahwidi üçin ullanmak isleýänler, sada musulmanlary allamak üçin, musulmanlary azaşdyrmak üçin welilik we keramet meselesini özlerine örtüç perde edip ulanýarlar. Tariha seretsek kafirler, munafyklar, zındyklar, bidgatçylar, dini içinden ýykmak isleýänler, İslamy ýoýmak isleýänler weli sırap, kerametli kişi sırap İslama batıl we ýalňyş ýörelgeler salypdyrlar. Dini öz bahwitleri üçin ulanypdyrlar. Şonky günem musulman doganlar şu hili weli sırap, pir sırap musulmanlar azaşdyryp ýören bir sürü pir sumaklar, weli sumaklar ba. Hatta şeytan kafir adamlara sen weli diýip waswasa berýär. Hatta şol kişiniň özü hakynda kerametli adam diýip inandyrmak üçin gulagyna sen cenneti diýip seslenýär. Şeytan ol kişini azaşdyrmak üçin ol kişi agaçlaryň, daşlaryň arkasyndan seslenýär. Ýa-da men Hydyr diýip oňa waswasa berýär. Ol kişim akidesi bozuk bolsa, şol waswasalara allanyp, ine bana derece berildi, Hydyra duşdum, düşümde bana weliler don geydirdi, weli boldum diýip şol zoga düşýärler. Soňlugy bilen bu hili adamlar musulmanlaryň arasynda bana derece berildi, arkam güýçli diýip özüni ulu weli ýalyp görkezip welilik ady bilen musulmanlary azaşdyryp başlaýarlar. Halk içinde gurrun vardır, arkası güýçli welimiş, arkalymış diýenler. Şol arkaly diýeni jyny we şeytanydyr. Emma akidasyny bilmeýän sada musulmanlar buna düşünmeýär. Arkalymış diýilse, gowy derejeli diýip düşünýärler. Hatda şeytanlar bu hili adamlaryň üstü bilen insanlary azaşdyrmak üçin bulara kömek edýärler. Şu yasama welileriň, yasama pirleriň käbir sopulary pirini görse ýa-da piriniň adyny eşitse titrep her hili haliyagdaya girip, cezve diýip, zat diýip, gıygyryp çabalanmalary bardyr. Şonu jynlary we şeytanlar etdirýär. Akidasyny bilmeýän musulmanlar bu zatlary görenne şol sözde pirin, welin kerameti diýip düşünýärler. Şeytan diniň ady bilen welilik, pirlik, sopuluk ady bilen dini ýykmak üçin edýän oýunlary. Hakyky takwa weli kişi bilen yasama weli sırayan kişini bir-birinden nädip aýryp bilersiz? Şunun jogaby musulman doganlar amalyndan, hereketinden bilip bolýar. Terezimiz Kur'an we sünnet şeriat bolmalydyr. Eger sözü, amaly, haliyagdaý Kur'an sünnete, şeriata laýyk bolsa, diýmek ol kişi takwa welilerdendir. Misal üçin 4 mezhep imamlarymız İmam Ebu Hanifa, İmam Malik, İmam Ahmed, İmam Şafii, Allah onlardan razı bolsun, bu ümmetin derecesi uly welilerindendir. Ýa-da İmam Buhari, İmam Muslim welidir. Hasan al-Basri, Abdülkadir Geylani ýaly weliler, ine bular hakyky welilerdir. Çünki bu alimlerimizin ömür beýanyndan bilýäs, bar aladalary Kur'an we sünnet bolupdyr. Kur'an we sünnete amal edip geçipdirler. Eger bir kişi weli diýilýän bolsa, emma ol kişi Kur'an sünnete, şeriata ters sözleri, amallary, hereketler bar bolsa, diýmek halka özüni weli edip görkezjek bolup ýören yasama welidir. Derecesi uly hakyky weliler Kur'an we sünnet bilen tersleşmeýär. Kur'an we sünnete sygmaýan delilsiz zatlar etmeýär. Din adından sahabalaryň etmedik zadyny etmeýär. Din adından bidgat çykarmaýar. İnsanlary şirke çağırmaýar. İnsanlary gawrparazlyga çağırmaýar. Şeriata ters hereket etmeýär hakyky weliler. Hakyky weliler din adından toslama hadisler, asylsız hekayeler gurrun bermeýär. Hakyky weliler sopularyna rabıta ettirmeýär. Rabıta näme diýjekler üçin aýry derste düşündirip geçdik, dinläp bilersiňiz. Hakyky weli şu wagtky käbir yasama pir sumaklary ýaly weli sırap kameranyň öňüne geçip özüni reklamy edip illere üfläp tesbih paýlamaýar. Hakyky weli öz ýanyna zenanlary gatnadyp mata oklap zenanlara özüne gol verdirmeýär. Üstesine ýanyna gelýän zenanlar bilen bileje oturup video düşüp surata düşüp ýörler. Bu hakyky weli däl, pirem däl, ahun, pir, kary syfatly şeriaty ýykýan, dini ýoýan deccal. Hakyky weli asla özüne gol verdirip insanlary öz şahsyna baglamaýar. Hakyky weli insanlary şirke, ölülerden kömek dilemäge çağırmaýar. Hakyky weliler mevlid bellemelli bir sürü yalan zat gurlap halka azaşdyrmaýar. Hakyky
weliler öz suratyny okuwçylarynyň soplarynyň öýüne astyrmaýar. Çünki islamda janyny, barlygyň suratyny öýüň diwaryna asmak haramdyr. Kim şu hili şeriata ters zatlar edip, soňra weli, pir sırap, pirlik sopuluk orta atyan bolsa, bilin musulman dogonlar ol Allah'ın welisi däldir. Ol kişi pir, weli sırap insanlary öz şahsiýetine çağırıp ýören şeytanyň welisidir, şeytanyň dostudur. Sada adamlar din adından adaşdyryp ýören deccaldyr. Şuna benzeş, pir sırap, weli sırap, din adı bilen musulmanlar adaşdyrýan weli sumoklar, pir sumoklar, alim sumoklar barada Ebu Davud'da ve Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İnnemâ ahâfu alâ ummeti el-eymmetel mudillin." Men ümmetim üçin adaşdyrjy imamlardan gorkýaryn diýär. Weli sıraya, alim sıraya, pir sıraya, emma hak bilen batyly bulaşdyrýar. İslama ters bolan zatlary dogry ýaly edip din adından öwredýär. Dinine bidgat çykarýar. İslamyň ýoýulmagyna sebäp bolýar. Emma sada inanjan ilmsiz musulmanlar daş keşfine ağırlanıp planı pir, planı weli diýip ayal gyzy bilen daşar ýurda şolaryň ýanyna gatnap ýörler. Hakiki dereceli öwliýa kişiler birden halklar daşyma üýüşüp sen diýse nefsime ağırlanıp tekebbirlik bolaýmasyn diýip özlerini gizleýärler. Hatta keramaty bar bolsa şonuň bilinmegini islemeýärler. Keramatyny gizleýärler. Diýmek dogonlar hakiki weli bilen weli sumoklary, pir sumoklary bir-birinden aýyrjak bolsak amalyna seredäýmeli. Aqidasy, amaly, hereketi Kur'an we sünnete şeriata laýyk bolsa, sahabalaryň öwreden islamyna laýyk bolsa, diýmek takwa kişidir, hakiki öwliýa adamdyr. Emma owadan gürläp, süýjü gürläp, soňra bir sürü delilsiz zatlar orta atýan bolsa, hak bilen batyly bulaşdyrýan bolsa, şeriata ters hereket edýän bolsa, ol ýasama welidir, weli sumokdur, pir sumokdur. İnşallah inniki dersimizde öwliýalaryň keramaty barada durup geçeriz. Kur'an-ı Kerimden we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadislerinden, ygtybarly kitaplarymyzdan hak bolan keramatlara misal bereriz. Allah Teala bizi ve neslimizi öz soyun ve razi bolan bennelerine etsin. Musulmanlara hak yolla sebat bersin. Adaşıp gören doğanlarımıza da hak yola, selef-i salihinin yoluna gelmek Allah Teala nesip etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.